7. bab. İsa Mesih kim? Qadirdan dostum, men senin indiki köplerin sorayan soragyny soramak isleýändiňi bilýärin. Bu dünýäde iň möhüm sorag bolup durýar. Meniň sana taryhyny gysgaça beýan eden bu beýik adamym kim? Bu soraga jogap bermek üçin köp uly kitaplar ýazylan. İsa Mesihiň kimdigini gysgaça düşündirmeň kyndygyna garamadan men muny düşündirmäge ynanşaýyn. Bu ýagdaý bilen bagly ýeketä hakyky ygtybarly tutuş maglumaty mukaddes kitapda tapyp bolýar. Meniň häzir ýazjak zatlarymda men diňe oňa bil baglap bilýärin. İsa Mesihiň durmuşy baradaky 4 hoş habarda bar bolan beýanlardan biz onuň hakyky adam bolandygyny görýäris. Şonda da onuň insan atasy bolmandyr. Ol ejete Meryem arkaly dünýä indi. Meryem bolsa beýik peýgamber aýal ve İsrail'in padşahı olan Davud'un neslindendi. İsa edil beyleki olanlar ýaly bedende ve ruhda ösdi. Ol iýmit idi ve ukladı. Ol ağaç ustası bolup işledi. Ol ýagdydy ve bu ýeriň üstünde adamlaryň baştan geçirýän ähli şatlygy, agyrysy ve gussasy bilen tanışdy. Şonuň üçin hem ol biziň insanlykda baştan geçirýän zatlarymyzy biziň bilen bile duýgudaşlyk bildirip bilýär. İsa'nın adam bolandygy sebäpli ol öýlenip bilýärdi we çağıly bolup bilýärdi. Emma ol beýle etmedi. Onuň özü üçin karary hiç bir şüphesiz Hudaýyň islegine taýin bolmakdy. Muňa garamadan İsa hakyky adam bolan soň başga adamlar tarapyndan oňa bolan tyýla hormat ören başgaça boldy. Meniň öň düşündirişim ýaly hemme adamlar, hatta peýgamberler we öňkü mukaddes adamlar hem käwagt Hudaýa taýin bolmadylar we şeýlelik bilen günah gazandylar. Emma İsa bütün ömründe hiç haçany günah etmedi. Ýa-da Hudaýyň mukaddesliginiň garşysyna hiç zat aýtmady we pikir etmedi. Ol ýeketäk günahsyz adamdyr. Ol diňe bir günahsyz däldi, eýsem onuň islegi Hudaýyň islegi bilen kämil birdi. Ol hakykatdan da yer ýüzünde ýaşan ýeketäk kämil adamdyr. Mesihiň bitiren işlerine şaýatlyk eden adamlar onuň güýç gudratyna haýran galdylar. Bir gedek ol dogawetdi kör doglan adama sataşdy we onuň görüşlerini açdy. Başga bir gedek ol we onuň şägirtleri gaýykda Jelile kölünden geçip barýar kalar. Güýçli aptupan urup gaýygy düňdürjek bolanda İsa şemala we tolkunlara buyruk berdi welin. Deňiz imi tala boldy. Ol 4 gün mundan ozal ölen Lazar adly adamy mazardan çağırdy. Ölen adam ýerinden turup dir ýöräp çykdy. Şeýle hem bu zatlaryň hemmesinden iň haýran galdyrýany İsa ölümünden 3 gün geçen soň direljekdigini we öz şägirtleri bilen duşuşjokdygyny öňden aýtdy we aýdyşy ýaly hem etdi. Şunun ýaly işleri İsa'dan başga kim edip bildi? Haýta adam ölüp dirildi we soň hiç haçan ölmedi. Hiç kim. Şonuň üçin bu İsa'nın hakyky adam bolandygynyň subutnamasydyr. Ol iň beýik adamlardan hem has beýikdir. Eýsem ol kim? Meniň öňüňde taýşym ýaly İsa özüni Hudaýyň ogly diýip ma'lum edýär. Ol muny diňe Ýahudy geňeşiniň öňünde kadyetdi däldi. Şol synyň öňünde ençeme gedek aýtdy. İsa özü üçin bu beýik ma'lum etmäni ýerine ýetirdi. Muňa garamadan adatçy ol Hudaýa salgynananda atam diýip ýüzlendi. Bir gedek ol men we atam birdir diýdi. Düşmanlar onu daşlamak istediler. Olar ol Hudaýy dil ýetirdi diýip pikir etdiler. Emma biz İsa'nyň ýalançy däldigini ýa-da küpür geplemeýändigini bilýäris. Onuň ähli aýdanlary hakykatdy. Biz muny ýatda saklamalydyr. Kimde kim İsa Hudaýyň ogly däl diýse, ol İsa'ny ýalançy edýändir. Eger ol ýalançy bolsa, hiç kim oňa inanmaly däl. Emma İsa Hudaýyň ogly diýilip yglan edilende, ol suwa çömdürilip çokundurlan wagty asmandan gelen Hudaýyň şu sözleri gaýtalanýar. Bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryn. İsa'nın Resullar tarapyndan ýazylan ähli kitaplarda İsa'nın Hudaýyň ogludygy köp gedek nyktalan. Dünýädäki ähli mesihler hem munyň hakykatdygyna hemişe inanyp gelýärler. Sen elbetde bu cümläniň fiziki däl de
ruhu mandy ulandandygyny düşünýänsiň. Bu Hudaýyň aýal alyp, ondan ogul bolmandygynyň subutnamasydyr. Çünki beýle zat mümkin däl we pikir edip bolmaýan zat. Şeýle hem İsa İncilde Hudaýyň sözü diýilip atlandyrylýar. Hudaýyň oglu jümlesi İsa'nın öz hakyky atasyna ýakyndygyny we Hudaý bilen birdigini beýan edýän bolsa, Hudaýyň sözü jümlesi bize Hudaýyň bize İsa Mesih arkaly gepleýändigini aýdýar. Bu şeýle ýazylan: Owal başda söz bardy. Söz Hudaý bilendi. Söz Hudaýyň özüdi. Owal başda ol Hudaý bilendi. Tutuş barlyk söz arkaly yaradyldy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Söz ýaşaýyş çeşmesidir. Bu ýaşaýyş insanlaryň nuru boldy. Söz insan olup aramyzda ýaşady. Ol merhametden we hakykatdan doludy. Biz onuň şöhratyny, ýagny atadan gelen ýeke-tägiň şöhratyny gördük. Yohanna 1-nji bab 1-nji aýatdan 14-nji aýata çelli. Bu Hudaýyň öň peýgamberleriň we olaryň kitaplarynyň üstü bilen özüni aýan edendigini aňladýar. Ahir soňy ol özüni kämil insan bolmak bilen ajaýyp aýan etdi. Bu adam peýgamberden has beýikdir we Hudaý bilen hakykatda birdir. İncildäki bu aýat bize şol adamyň Hudaýyň sözüdigini, şeýle hem Hudaýyň ogludygyny aýdýar. Ol ilki başdan Hudaý bilen birdi we hemme zat ol arkaly yaradyldy. Soňra bellenen wagtda Hudaýyň baky sözü Meryem atly boý gyzyň ýatgysynda insan keşfinde dörep İsa Mesih'e öwrüldi. Şeýlelikde biz onuň iki tebigatynyň bardygyny görýäris. Biri keramatly Hudaýlygy, beýlekisi insanlygy. İsa Mesih hem adam hem Hudaýdyr. İlkinji bolup İsa iman eden şol ýewrey resullary berk düzgünli monoteistler. Ýagny olar Hudaýyň ýeketäkdigine inandylar. Muňa garamazdan 2 ýyldan gowrak İsa bilen bile bolanlarından soň olar özleriniň hojaýynyň Hudaý bilen birdigine inandylar. Petrus şeýle tasdiklady: Sen diri Hudaýyň ogly Mesihsiň. Matta 16-njy bölüm 16-njy aýat. Şeýle hem İsa ölümden dirilenden soň Tomas onu diri görende: Sen meniň Rabbimsiň, meniň Hudaýymsyň diýip gygyrdy. Yohanna 20-nji bab 28-nji aýat. Bu iki misalda hem İsa bu resullary özüne bolan imany üçin övdi. Ol Tomasa şeýle diýdi: Sen meni göreniň üçin iman etdiň. Görmäni iman edenler nähili wagtly. Yohanna 20-nji bab 24-nji 29-njy aýatlar. Eger biz onuň Hudaýyň ogludygyna inansak, bugün bu ýalkynşa biz hem eýe bolýarys. Men häzir seniň Hudaý ýeketäk bolsa, nädip İsa Mesih bir wada hem Hudaýyň ogly, hem Hudaýyň özü bolup, onuň bilen bir bolup bilýär, diýip soramak isleýändiňi bilýärin. Elbetde bu biziň kiçi aňymyzda düşünmek üçin ören çuň sir bolup durýar. Eýsem onuň düýüp esasyny, ýagny Hudaýyň tebigatyny ýa-da häsiýetini doldugyny Hudaýyň özünden başga kim bilýär? Emma biz Hudaýyň gudraty güýçlidigini ýatda saklamaly. Onuň mukaddes islegine hiç zat karşı däldir. Onuň üçin mümkin däl zat ýokdur. Muňa garamazdan biz Hudaýyň yaradan dünýäsiniň tebigatyny görýäris. Suratlandyrylýan nämedir bir zat kämil däl bolsa-da, bu çoň hakykatdyr. Asmandaky güne seret. Bu diýsen äpet we gyzgyn. Eger ol ýeri has golaýlaşsa, biziň hemmämiz helak bolar. Şeýlelikde gün öz şöhletini saçar. Bu hakykatdan öz-özü bilen birdir. Ve bu arkaly ol biziň ýerimizi ýagtylandyrýar we ýyladýar. Edel şuňa meňzeş usul bilen biziň beýik Hudaýymyz özüniň nuruny, özü bilen bir bolany, bize ýaşaýyş bermek üçin bu dünýä iyi berýär. Hudaý şol nury öz sözü we öz ogly diýip atlandyrýar. Şol nur İsa Mesih'e öwrüldi. Ol özüne şeýle diýdi: Dünýäniň nury mendirin. Meniň ýzyma eren garaňkylykda gezmez. Onda ýaşaýyş nuru bolar. Yohanna 8-nji bab 12-nji aýat. Haçanda biz güneşiň nuruny görenmezde güni görýäris. Edil şonuň ýaly. Haçanda biz İsa Mesih'e seredenimizde
Hudaýy görýäris. İsa bir gezek şeýle diýdi: "Meni gören Atany da, ýagny bu Hudaýdyr, görendir." Yohanna 14-nji bab 9-njy aýat. Şonuň üçin hem biz Mesihliler Hudaýyň özüniň ogly İsa Mesih arkaly bize gelendigine inanýarys. Dostum, Kudraty güýçli Hudaýyň günäli adamlary halas etmek üçin biziň yer planetamyza şeýle usul bilen gelmegi taňa gen görünýärmi? Emma ýatda sakla, Hudaý beýik bolup, hemişe söýgü bilen hereket edýär. Mesih arkaly onuň bize dünýämize gelmegi bilen ol bize özüniň keramatly söýgüsini ajaýyp aýan etdi. Senin bu hekaýaty eşidendiňe şüphe ýok. Ýagny bir gowy padşa öz padşalygyndaky adamlary jan tenden söýüpdir. Ol käwagda adamlaryň öýlerine baryp, olar bilen gürleşmek üçin we olary kömek etmek üçin padşalyk libatlaryny çykaryp, garyplaryň eşigini geýipdir. Bu atasy bilen bir bolan Hudaýyň oglunyň suratlandyrmasy bilen dengelmeýär. Çünki ol özüniň gökdäki şöhratyny taşlap ýere geldi we adamlary Hudaýyň söýgüsini görkezmek üçin we olary oňa getirmek üçin insan hökmünde garyplykda ýaşady. Bu nähili hayran galdyrjy söýgü eken.